şu joy ipotekada berip bolýandyr dostlar. Nesip bolsa Allahjan şu ýyl sana da, maňa da öz başlap jaýly bolmak nesip etsin Allahjan. Men diýenlerine goşulýan bolsaň, ýekece like bas, abzora başlaýas. 4 komnat, ikinci etaj, 72 kvadrat, yerleşýän ýeri Svoboda köçem uğur diýsegem bolýar, Paragat restoranyň gapdaly. Seret näkelik owudan panorama vid. Aşağıdan pataloga çen aýna gidýär. Zelyon rayon, göni bag, gün düşmeýe beri, kölek salkynlyk tomusynyň gatywy. Bärt näşler ýazar, gaz plita, goýja şkaflar edilen stroyny, посудомойка. Berde холодильник durmaly ýeri, mebelimiz ne berde? Холодильник goýmak üçin berde. Peç, mikrovalnov goýmak üçin şkaflar döredilen. Berik geçýär. Dostlar, täze dizayn remont ardyda aýdypdym, remont gutarmakka düşüripdim. Ine remontymyz diýen jaýşy. Şolar ýaly täze haýta stili edilen remont, patolog alçpan, hemmeýer aboy, laminaty, biz zalymyz bolup gidýär. Bir ýerde olsa telewizoryň durmaly ýeri, aşağı postavka, şolar ýaly ütköşük, sunny ýysat goýmak üçin polkojuklar, split pana berdi, hemme zat täze dostlar, berdi ýüz görýän aýna, glavny giýrelge, prikoşkamyz, berdi kowşaga goýmak üçin esik atmak üçin ýer, çölçümüşlaý dur, hemme tok sistemada çalşylan, berdi sanuzlymyz, duşawy kabina, renk çanlasyk, renk çagadyna. Современный stil, şolar ýaly high-tech stilde. Berde ikinci komnatymyz destik gidýär bolar ýajak. Bulam toje panorama aýnalyjy. Gön Paragat restorany seredip durna. İkinci komnat. Üçüncü komnata geçýär. Spanny komnatymyz şolar ýajak. Ütköşük, spanny. Berde iki tane svetильник var. Berde занавески, split. Berem şolar ýajak garderobny. Spanny garderobny. Indi 4-nji komnata geçýäs. Hop. 4-nji komnatymyz. Şöyle bulam diýetsi komnat bolup gidýär. 30 kvadrat alamyzda 72 kvadrat, pollarym aşağı 30 santim düşürilip bolsaň, hasan beýik görünýänler jaýymyz. Dokumentler taýyn, propiska boş. Eger isteseňiz şu jaý ipotekada berip bolýandyr dostlar. Aşağıda nomer belläp goýaryn, bahan ýazar, jaňyza garaşýan, sag bolun.